Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündüligi. Gazak medeniýeti Türkmenistanyň Türk Geňeşine agza bolmak ähtimallygyny goýar. Ýakyn wagtlarda Türkmenistanyň türki dillerde gepleýän döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşine, ýagny Türk Geňeşine agza bolmagy mümkinligi Qazaqstanyň Habar 24 neşri maglumat berýär. Bu arada Türkmen resmiýetleri ýa-da Türkmenistanyň döwlet heýetçiligine habar serişdeleri heniz gurrun gozgamady. Şu gün Qırgızstanyň Çolpon-Ata şäherine Türk Geňeşiniň 6-njy sammiti geçirildi. Geňeşe Türkiýe, Azerbaýjan, Qazaqstan we Qırgızstan agza bolup geňeşiň şu ýylky sammitine Özbegistan döwlet başlygyny derejesinde hormatly myhman hökmünde Wengriýa we synçy döwlet hökmünde gatnaşdy. Geňeşiň 6-njy sammiti Qırgızstanyň Çolpon-Ata şäherine geçirilýän Çarwadarlaryň 3-nji bütün dünýä oýunlaryna gawat getirilipdir. Bu oýunlary Türkmenistanyň milli ýygyndysy hem gatnaşýar diýip Türkmen medeniýeti ýazýar. Qazaqstanyň habar gullukları bu guruma Türkmenistan bilen bir hatarda Demirgazyk Kipr Respublikasynyň hem agzalygynyň ähtimallygyny öňe çekýär. Türk Geňeşi 2009-njy ýylyň oktýabr aýynda Azerbaýjanyň Nahçıvan şäherine 4 ýurdun Azerbaýjanyň, Qazaqstanyň, Qırgızstanyň we Türkiýanyň döwlet başlyklarynyň Nahçıvan ulalaşygyna gol çekmegi bilen esaslandyryldy. Ondan ozal türki halklar dürli medeni, edebi hem insanperwerlik guramalar diýilip häsiýetlendirilen bileşikleriň binýadyna hyzmatdaşlygy ymtyldy. Ýönetimçiler garaşsyzlyk ýyllaryna türkmen häkimetleriniň şeýle mazmunly halkara arkalaşyklardan betaraplyk statusyna esaslanyp çetde duranlygyny aýdýarlar. Azatlyk Radiosu 90-njy ýyllarda türki halklaryň arasyny edebiýat ugrly boýunça hyzmatdaşlyga esaslanýan bileşikleriň düýbüniň tutulmagyna işçiň rol alan türkmen edebiýatçysy publisist ýazyjy Amamrat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Ol Türk Geňeşi ýaly türki dillerde gepleşýän halklaryň gatnaşmagyna döredilýän guramalardan, şeýle-de postsovet geňişligindäki beýlik halkara guramalardan Türkmenistanyň özüni üzgünleşdirmegini Türkmen tarapynyň kesel diýip häsiýetlendirdi. Türkmenistan'ın mükşefeli, önce meşarak kuramalar bölümünün orta bir derecesinde Türkiye Dilli Edebiyat oyuncu, yerel ayrı oyuncu, Türkmenistan şuları Türkmen yazılarının varlık atlaşmaları doğal karşı çıktı. Şu atların, bir tarafın statusunun koreografine bu konu yaptılar. Deyip Bugaýew belledi. Türkiýanyň döwlet heýetçiligine Anadolu habar gullugynyň maglumatlaryna görä 3-nji sentýabrda Geňeşiň 6-njy sammitine eden çykyşynda Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan iki meseleni, ýagny Geňeşe agza döwletleriň arasyna sowdanyň yerli pulda amala aşyrylmagyny üns bermegi teklip edýändigini hemde Türk hökümetiniň gülönçi diýip günäleýän türk mekdeplerine garşy görüşmek meselelerini gozgapdyr. Özbegistanyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew sammitde eden çykyşyny öz ýurdunyň uly hoşallyk bilen Geňeşe agza bolmagy isleg bildirýändigini aýtdy. Biz bu gurama agza bolmaga taýýar hemde muňa ören şat. Biz Özbek şäheri Hiwany Türk Geňeşiniň paýtagy hökmüne teklip edýäris diýip Mirziýoýewiň sözleri habar gulluklarynyň maglumatlaryna getirildi. Özbek lideri Daşkendiň guramanyň çägini sowda we ykdysadyýet uğurlary boýunça hyzmatdaşlyga üns berjekdigini ýytdy. Öýesi Jeýenbekow sammitde eden çykyşyny Özbegistanyň topara goşulmagyny özleriniň makullaýanlyklaryny belledi. Apreliň aýagyna Erdoğanyň Daşkende amala aşyran resmi saparyna Mirziýoýew öz ýurdunyň Türk Geňeşine agza bolmagy isleg bildirýändigini ma'lum edipdi. Bu sapar guduşygy Wengriýanyň prezidenti Viktor Orban hem gatnaşýar. Geçen asyrlaryň dowamyny köp sanly dilçiler, şol sanly Wenger alymy Armenius Van Beri türki dilleri bilen Wenger diliniň arasyna taryhy gatnaşygy we ara baglanşyga ünsü çekip geldi. Türk Geňeşiniň ştab kwartirasy Türkiýanyň Istanbul şäherine ýerleşýär. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi medeniýetde beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomoşçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sahra. Türkmenabad şäherinde molimlary paýta ýyma alyp barýan awtobus Nissan Versa kysymly yeňil maşin bilen çakyşyp agdaryldy diýip Azatlygyň Lewap welaýatynyň çeşmesi 1-nji sentýabr günü giýişlik habar berdi. Bu waka Türkmenistanyň prezidentiniň ýurduň Ahal, Mary we Lewap welaýatlarynda 5-nji sentýabrda, Daşow welaýatynda 16-njy sentýabrda köpçülikliň paýta ýygymyna girişmek barada
ak pata bermeginin ideýanyna gabat geldi. Türkmenawatdaky ýol hadisesi 31 awgustda ir saat 7 töwereginde bir tarap Türkmenistan köçesinde 62-nji Çağalar bagynyň golaýynda boldy. Ýol hadisesinde hiç bir adamyň helak bolmandygy aýdylýar. Ýöne awtobusdaky ýolagçylaryň köpüsi çynlyky yaralandy diýen maglumat bar. Çeşmämiziň sözlerine görä Türkmenawat şäheriniň 29-njy mektebiniň adamlary 20-den gowrak mollim we beýleki işgärler GAZ 53 markaly awtobusu pagta ýygymna barýardy. Yaraly bolanlar derhal hasahana yerleştirildi. Wakanyň bolan ýerine derrew birnäçe tiz kömek maşyny geldi. Şaýatlaryň gurrun bermeklerine görä ýol hadisesine köçe hereketini sazlayan çatryk çyralarynyň, svetoforlaryň näsadlygy sebäp boldy. Çünki olar çatrygyň iki tarapyndaklary hem ýaşyl çyra işaretini beripdir. Şu sebäpden hem maşinler uly tizlikde çakyşyp, hem awtobus hem ýeňil maşin ýoluň gyrasyna zyňlypdyr. Aýdylmagyna görä mekdep işgärlerini pagta ýygymyna alyp barýan awtobuslar iki ekeni we bu bolan ýol hadisesinden soň ikinji awtobusdaky mollimleri pagta ýygmakdan boşadyp derrew öýlerine uradypdyrlar. Olary bolan waka barada hiç kime hiç zat aýtmazlyk tapşyrylypdyr. Azatlyk radiosynyň ýekşenme güni beren bu habaryndan takminan 1 saat soň Türkmen hökümetine ýakyn websayt wakany desine reddedip ýürite makala çap etdi. Türkmenportal.com saýty habaryň azatlygyň websaytyna çap edilmeginiň edil ideýany Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň medbuat merkezine salgylanyp, awgust aýynyň dowamynda şeýlede 1 sentýabrda ýurtda uly gowrumly hiç bir ýol helakçylygynyň bolmandygyny habar berdi. Awgust aýynyň dowamynda şeýlede sentýabryň başynda ýurdun hiç bir ýerinde awtobuslaryň, marşrutkalaryň we taksileriň gatnaşmagynda ýekejede uly gowrumly ýol hadisesi bolmady. Türkmenawatda hamana awtobusyň agdarylmagy netijesinde bolly diýilýän ýol hadisesi baradaky maglumatlaryň hakykat bilen hiç ýyly ara baglanyşygy ýok diýip websayt ministrligiň işgäri diýilýän Jepbar Halilowyň sözlerini çitirledi. Şeýlede Türkmen portal daşary ýurtly elektron habar çeşmelerinde ýolagçylardan dolu awtobusyň iki edek agdarlandygy barada maglumatlaryň hem bardygyny belliýär we ýol gözegçilik polisiýasynyň öňki işgäri diýilýän pensionera salgylanyp, munyň bolmajak zatdygyny ýazýar. Şäher ýol hereketiniň düzgünlerine görä ýeňil awtomobiliň özünden onlarçesi köp agrymdaky awtobusy agdaryp biljekdigini gözeňine getirmek kyn. Şol sebäpli iki adamdan hyryndy dolu awtobusyň iki edek agdarlandygy baradaky maglumat hyýaly bir zat ýaly görünýär diýip saýt ýol gözegçilik polisiýasynda 25 ýyl kriminalist bolup işlendigi aýdylýan pensioner Hojaberdi Ataberdiýewiň sözlerini çitirledi. Azatlygyň websaytyna çap edilen maglumatdan hem ma'lum bolýaly, Çeşmämiz ýol helakçyliginde awtobusyň iki edek dälde diňe bir sapar agdarlandygyny gurrun berdi. Bellep geçsek Azatlygyň habaryndan soň Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanalýan websaytyň ýagny Türkmen portalyň desine reaksiýa görkezip ýürite makala çap etmek bilen baglanyşykly ýagdaý mundan ozal hem bolupdy. Şu ýylyň 3-nji iýulynda Azatlyk radiosynda Owansanyň Bathyz welaýaty bilen ary çäkleşen Mary Serhedawat Tawtawadyr Türkmen serhedine ýüze çykan atışykda 25 oluy Türkmen eseriniň wepat bolandygy barada maglumat çap edildi. Bu habaryň Azatlygyň saýtynda çap edilmeginden takminan 3 saat geçenden soň Türkmen portal saýty Türkmen Owan serhedine bolan hadisany desine reddedip ýürite makala çap edipdi. Şonu bu websayt Türkmenistanyň döwlet serhed gullugynyň wekili diýilýäne salgylanyp, onu Türkmen Owan serhedindäki ýagdaýlar asudalygynda galýar diýip çitirledi. Türkmenistanyň häkimetleri ne şu ýylyň iýul aýynda Türkmen Owan serhedinde bolan waka, ne de 31-nji awgustda Türkmenawat şäherine bolan ýol hadisesi barada resmi beýanat bilen çykyş edýärler. Ýurdun resmi media serişdelerinde hem bu wakalary ne tasdikleýän, ne de inkar edýän maglumatlar berilýär. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda 1-nji gözek mektep barýan körpeler üçin niýetlenen prezidentiň sowgady notebook kompýuterler şu ýyl ýurdun 10-njy mektebinde paýlanmady. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň birnäçe çeşmesiniň we enatalaryň aýtmagyna görä, şu ýyl notebook kompýuterler Aşgabatyň adyndan 15 mektebinde, Balkan we Daşowut vilayatlarynyň adyndan 5 orta mektebinde, Mary we Liwap vilayatlarynyň ençeme mektebinde okuwçylara berilmändir. Marynyň sakarçagy Tawtawadyr etraplarynda we Liwabyň Däne we Kerke etraplarynda wada berilen notebooklary şu ýyl paýlamadylar. Bilim bölümlerinde mogollimlere we enatalara olary getirip ýetişmänligini aýtdylar. Emma olar muňa inanmaýarlar, asla getirilmejeginden howatyrlanýarlar diýip söhbetdeşimiziň biri aýtdy.
Azatlyk radiosu bu maglumaty häzirlikçe resmi taýdan tasdikladyp bilmedi. Türkmenistanda 1-nji klasa barýan çağılara kompýuterleri paýlamak däbi 2011-nji ýyldan bäri ýygyderli dowam etdirilýär. Notebook kompýuterler prezidentiň adyndan sowgat hökmünde körpelere paýlanýar. Türkmen hökümeti notebook bilen bagly meseleni 30-njy awgustda geçirilen maslahatynda gozgady. Döwlete we hökümete baş tutanlyk edýän Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdun senagat puwdagynda ýokary hili önümleriň önümçiligini artdyrmak barada söýlen sözüniň dowamında kompýuteriň nuskasy bilen tanışdy. Muny görkezden döwlet telewizionyasy jekmejek maglumat bermedi. Ýangy ýakynda Türkmenistanyň özünde kompýuterleriň önümçiligini ýola goýanlygy habar berilipdi. Bu arada Türkmen hökümetiniň 2018-nji ýylyň 1-nji ýarymynyň netijelerine bagyşlap 5-nji ýylda geçiren maslahatynda aýdylypdy. Şonda käbir media maglumatlarynda Türkmenistanda öndürilen kompýuterleriň sanynyň 100 müňdügi habar berilipdi. Emma şol okuwçylara paýlamak üçin niýetlenen notebooklaryň sany resmi taýdan ma'lum edilmedi. 2017-nji ýylda ýurdun hökümeti okuwçylar üçin 140 müňden gowrak notebookun Hytaýdan satyn alynjagyny aýdypdy. Türkmenistanyň ýolbaşçylary notebooklaryň okuwçylara hususy ulanyş üçin sowgat berilýänligini aýdýar. Emma çağlaryň enatalary we mektep mugallimleri okuwçylara berilýän notebooklar üçin pul talap edilýänligini we çağlaryň özlerine berilýän kompýuterleri mektepde galdyrmaga mejbur bolýanlygyny aýdýarlar. Azatlygyň habarçylarynyň söýlerine görä soňky aýlarda Türkmenistanda mektep mugallimlerinden hem notebook satyn almak we kompýuter ulanmagy öwrenmek talap edilýär. Türkmenistanyň ýolbaşçylary we habar beriş serişdeleri şu gün ýurdun ykdysadyetiniň ähli puwdaklarynyň we jemgyýetiň sosial durmuşynyň kompýuterleşdirilmegine şeýle deýilatyn kompýuter ugrundan sowatly bolmagyna ilkinji derejede üns berilýänligini aýdarlar. Emma ýurtda internet hyzmatlarynyň el ýeterliligi we üpçünçilik derejesi pes bolmagyna galýar. Internetiň ulanyş derejesi boýunça barlyk geçiren halkara guramalarynyň hatawatlarynda Türkmen hökümetiniň internetden peýdalanma ukybyna gaty pes baha berilýär. Ýangy ýakynda Türkmen hökümeti Birleşen Milletler Guramasyna da 193 ýurdun arasynda Twitter sosial ulgamynda resmi hataby bolmadyk diňe 6 sany dünýä ýurdunyň hataryna girdi. Şeýle Türkmenistan dünýäde interneti iň ýiti çäklendirýän döwletleriniň hatarynda galýar. Birleşen Ştatlarda internet hyzmatlary boýunça ýürütleşdirilen Akamai Technologies guramasynyň dünýä ýurtlarynda internetiň ulanylşy we el ýeterliligi boýunça noýabr aýynda çap eden hatawatynda Türkmenistan öz ýylatynyň internet el ýeterliligini 20%-den hem aşagda saklayan ýurtlaryň arasynda agzady. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepliýär Azatlyk radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Amul Hadar 2018 awtorallysyna gatnaşjak sürüjüler toporuna enjamlary we sürüjülük şahatnamasy goşuldy. Bu barada Türkmenistanyň resmi mediasy habar berdi. Şol bir wagtda 9-njy we 15-nji sentýabr aralygynda ýurtda geçiriljek bu iri halkara çäretine görülýän resmi taýýarlyklaryň dowamında häkimetleriň ýük we gurulşy awtowluglaryň eýelerinden olaryň hususy ulaglarynyň bu çäre üçin talap edilýänligi habar berilýär. Soňky maglumatlara görä vilayetlerde ýük ulaglarynyň eýelerinden öz hususy ulaglaryna awtoralya hyzmat etmek üçin muhtuna tapşyrylmak talap edilýär. Azatlyk radiosynyň da şowdaky habarçysynyň 3-nji sentýabrda habar bermegine görä hususy eýçiligindäki gurulşyk transporty awtoralynyň geçjek ýollaryny tekizlemek üçin suwda şaýan agyr ulaglar bolsa, agy suwuny daşamak üçin ulanylar. Azatlyk radiosu bu ýagdaýy resmi taýdan häzirlikçe tasdikladyp bilmedi. Türkmenistanyň resmi mediasyna görä, Amul Hadar awtoralyasynda Türkmenistandan Içeri işler ministrliginiň Awtotransport merkeziniň we Awtotransport boýunça Milli Federasiýasynyň 15 sanly milli topory çykyş eder. Bu toporlar may aýynda synagdan geçipdir. Türkmen gatnaşyjylary vnedarojnik, kvadrotsikl we ýük ulag toporlarynda çykyş ederler. Jemi ýarışy dünýäniň 20 ýurdundan 80 çemesi ekipažyň gatnaşmagyna garaşylýar. Şeýle prezident Berdimuhammedowyň bu halkara ulag ýarışyna gatnaşmagyna garaşylýanlygy öň habar berilipdi.
Uzunlygy 1,5 kilometrlik Amul Hazar 2018 Avstraliyasy Garawum çölüniň içinden Amaderiýanyň we Hazar deňiziniň aralygynda geçer. Yerli çeşmeleriň habar bermegine görä Avstraliýanyň dowamında göz öňünde tutulýan çärelere ýurdun her welaýatyndan 700.000 çemeti adam gatnaşdyrylar. Resmi görkezmäge görä her welaýatdan esasan büdjet edaralarynyň işgärlerinden düzülen gatnaşyjylar tanawynyň 1-nji sentýabr çenli taýýarlanmagynyň talap edilýänligini Azatlyk radiosynyň habarçylary awgustyň ortalarynda habar berdi. Gatnaşyjylaryň şol sanda döredijlik toporlaryň Avstraliýanyň geçjek ýolunyň uğrunda tomoşaçy hökmünde jemlenmegi we toy dabara edip aýdym saatlary ýerine ýetirmegi göz öňünde tutulýar. Yerli ýaşaýjylaryň tölerine görä Avstraliýa görülýän resmi taýýarlyklar yerli ýylady üçin uly kynçylyk döredýär. Şol sanda ýollar petiklenýär hem ýyladyň hereket etmek mümkinçiligi çäklenilýär. Amul Hazar Avstraliýasyny geçirmek ideýasy Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowa degişli. Resmi maglumatlara görä döwlet baştutany taýýarlyklara hut özü gözegçilik edýär we ýaraşyň geçjek ýollaryny hem awtologları tinäýär. Ýylyň başynda Gurbanguly Berdimuhammedow gadymy beýik ýöpek ýolunyň uğrundaky Amul Hazar Avstraliýasynyň ýolundan geçiriljek estafeta üçin döredilen estafeta taýýajagynyň şekilini hem hut özü tasdiklapdy. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin taklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Täjikistanyň ýüklog sürüjüleri indi bir hepde gowrak wagt bäri özleriniň Türkmen-Iran serhedinden tranzit ýollar arkaly Türkmenistanyň usulen Täjikistana geçmegine ruhsat berilmeýändigini aýdýarlar. 2-nji sentýabrda iki täjik sürüjüsi Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň täjik gullugyna telefon arkaly beren maglumatynda özleriniň indi bir hepde gowrak wagt bäri Luftabad artyk serhet geçelgesinde saklanyp galýandygyny gurrun berdi. Azatlyk bilen anonim görünüşinde habarlaşan sürüjüleriň biri Türkmen-Iran serhet geçelgesinde Türkmenistanyň territoriýasyna geçip soňra da Täjikistana gitmek isleýän ýükloglarynyň ortaça 100 sanasynyň üýşendigini habar berdi. Bize munyň sebäpleri hem düşündirilmeýär. Biz Türkiýeden ýük getirýäris. Şonu ilki Iranyň territoriýasyndan soňra Türkmenistandan, bu ýerden soň hem Özbekistanyň territoriýasyndan geçip Täjikistana barýarys diýip sürüjü aýtdy. Häzirki wagt täjik sürüjülerine Iranyň we Azerbaýjanyň serhetleriniň üstü bilen Täjikistana gitmek teklip edilýär. Bu ýerden bolsa Orsetýň, Gazagystanyň we Özbekistanyň territoriýasy arkaly Täjikistana aşyp bolýar. Ýöne bu ýol Türkmenistan, Özbekistan, Täjikistan uruw bilen deňeşdireninde ikisi uzak bolýar. Türkmenistan her gije gündiň dowamında diňe 30 ýük kulogynyň Irandan öz serhedine geçmegine ruhsat berýär. Täjikistanyň transport ministrliginden çeşmäniň 3-nji sentýabrda Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň täjik gullugyna beren maglumatyna görä, Türkmen tarapy täjik ministrliginiň hatyna resmi jogap bermänligi sebäpli Türkmen-Iran serhedinde saklanan sürüjüleri Täjikistana aşmak üçin Azerbaýjanyň territoriýasyndan peýdalanmak maslahat berilýär. Türkmen kardeşlerimiz özleriniň telefon arkaly beren maglumatlarynda bir gije gündiň dowamında diňe 30 ýük kulogynyň serhetden goýberilýändigini we täjik sürüjüleriniň hem şol ulug nowatlaryna durup serhetden geçip biljekdiklerini aýtdylar. Ýöne bu ýerde nowatlar ören uly. Türkmenistan biziň resmi hatymyzda bolsa heniz jogap bermedi. Şol sebäpli biz häzirki ýagdaýyň hakyky sebäplerini bilmeýäris diýip çeşme aýtdy. Adynyň efirde atlandyrylmasylygyny soran ýene bir täjik sürüjüsi bolsa Türkmen serhetçileriniň diňe Täjikistana ýük alyp barýan ýüklogrlary geçirmeýändigini aýtdy. Onuň sözlerine görä Özbekistana, Gyrgyzstana we beýleki ýurtlara ýük alyp barýan uluglar serhedi päsgelçiliksiz geçýärler. Diňe Täjikistana ýük alyp barýan uluglary goýbermeýärler diýip ol sözüniň üstüne goşdy. Şeýle-de Azatlygyň söhbetdeşi täjik sürüjüleri bilen bir hatarda Täjikistana ýük alyp barýan Iranly we Türkiýeli ýükloglarynyň hem saklanýandygyny
bolýandygyny aýtdy. Bu ýerde 100 çemesi ulag üýşdi. Olaryň takminan 20 sansy täjik ýüklog bolsa, galanlary Türkiýanyň we Iranyň ýükloglar diýip sürüjileriň biri bellidi. Adatlygyň söhbetdeşiniň tasdiklamagyna görä, şuňa meňdeş ýagdaýlar Türkmen-Iran serhedindäki beýleki barlyk nokatlarynda hem ýüze çykypdyr. Sarag serhed geçelgesinde Täjiksanyň Türkiýeden satyn alan ýolagçy awtobuslary hem dur. Olary hem serhetden geçirmeýärler diýip sürüjileriň biri aýtdy. Onuň sözlerine görä, bu ýagdaýlar barada Täjiksanyň Türkmenistandaky ilçisi habarly edilipdir we ol bu meseleni çözmäge synanyşypdyr. Ýöne netijeli bolmandyr. Biz Täjiksanyň Türkmenistandaky ilçihanasy bilen ýygyderli habarlaşmaga synanyşýarys diýip sürüji bellidi. Adatlyk radiosynyň gürrüň edilýän ýagdaýlar dogrusynda Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugy bilen habarlaşyp kommentari almak synanyşyklary başa barmady. Bu barada ýurdun media serişdelerinde şolsanda döwlet gümrük gullugynyň resmi web saytynda hem häzirlikçe maglumat berilmeýär. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Kepler Azatlyk radiosu habarlar gündeligini halkara temasyndan dewam etdirýär. Efirde siz bilen men Araz Perwiz. İran'ın ýokary lideri Ayatullah Ali Khamenei ýurdun ýaragly güýçlerini öýleriniň gorunuş başarnyklaryny güýçlendirmäge çagyrdy. Ol şol bir wagtyň özünde de harby uruşyň turma ähtimallygynyň ýokdugyny nokdady. Khamenei harby ýolbaşçylara gönüktirilen beýanatda siyasi hasaplamalara esaslanylsa, onda harby uruşyň turma ähtimallygynyň ýokdugyny belledi. Ýöne ýaragly güýçler hüşgär bolmaly, işgär we enjam boýunça öz başarnyklaryny ýokarlandyrmaly diýilip 2 sentýabrda Khamenei'nin web saytynda ýerleşdirilen habarda aýdylýar. Ýokary ýolbaşçynyň beýanatyndan bir gün öň Iran özüniň balistik we kruz raketa başarnygyny artdyrmagy, şeýle hem täze harby uçurlar we suwasty gämileri edinmegi planlaşdyrandygyny habar berdi. Khamenei'nin web saytynda bellenmegine görä bu beýanat Iranyň harby hawa gorunuş güni münasibetli harby ýolbaşçylar bilen geçirilen duşukda edilipdir. Prezident Donald Trump Iran bilen dünýäniň güýçli 6 döwleti arasynda 2015-nji ýylda baglaşylan ýadro geleşiginden çykanyndan soňra Birleşik Ştatlar bilen bolan agdalalyk güýçlendi. Trump ýalaşyk çokly berkdäl Tehran balistik raketalary öndürmek we regiondaky harby aktivistleri goldamagy dowam etdirmek bilen geleşigin ruhuny bozýar diýip nägilelik bildirdi. Ýalaşyk ýadro programmasyny çäklendirmegiň deregine sanksiýalardan ejer çeken Irana belli bir derejede ýeňillik getiripdi. Mundan başga da Birleşik Ştatlar bilen onuň gurmatly ýaranlary Irandan Siriýada 7 ýyl bäri barýan raýa durşunda Prezident Bashar al-Assady harby taýdan goldamagy beretmegi talep etdiler. 31 awgustda habar gullugy Reuters 3 Iranly resme 2 sany Irakly aňtow çeşmesine we 2 sany hem gurmatly aňtow çeşmesine sargylanyp Iranyň özüniň Irakdaky şaý ýarym harby ýaranlaryna gysga aralykly balistik raketalary iwerendigini we olara ol ýerde raketalary öldürüniň öndürmek üçin kömek etýändigini habar berdi. Tehran Irak'a raketa iwerendigini ýa regiondaky petneşi toporlara kömek etýändigini reddedip, ýadro programmasynyň diňe parahatçylykly maksatlara gönükdirilendigini aýdýar. Bu aralykda Iranyň döwlet mediýasy Britaniýanyň daşary işler ministeriniň ortagynyň meseleleri baradaky orunmasary Alistair Bert'in 2 sentýabrda Tehrana gepleşik geçirendigini bildirdi. İran alalaşyga gol çekişen Ýewropalylar bolan Britaniýany, Fransiýany we Germaniýany Amerikanyň alalaşykdan çekilip, ozal ýatyrylan sanksiýalary gaýtadan girilmegi netijesinde çekilen ziýanlaryň ewedini dolmaga çagyrýar. Qadirli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.